Salam hormatly vatandaşlar. Şugun 2020 ýylyň 10-njy apreli hepdeniň pensiýa güni. Hormatly vatandaşlar, Ramadan bayramyňyz gutly bolsun. Bar musulmanlary, biziň halkymyzy, Türkmenistanyň içinde daşyna ýaşap ýören halkymyzy biz Ramadan bayramyny gutlaýar. Şugun meň bilen gepleşikde ine Muhammed aga, Muhammed Düýelji, Koordinasiýon sentrynyň ýolbaşçysy gatnaşýar. Muhammed aga, salam aleykum. Selamünaleyküm, aleykümselam. Salam vatandaşlar. Sağ olun Muhammed ağa şuraya gatnaşyp bize ýanky opozisiýon hereketlere goşulyp Koordinasiýon sentri hökmüne siz ýanky her wagt öňde bizi ýaly görüşýäňiz durman bizi gaty minnetdar size sağ olun. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine şuňky biziň çykyşymyz biz düýün men ýolda bolan soň teknik ýagdaýlar pes bolan soň biz dogry çykyş edilmedik. Ine şuň biz düýünkü çykyşymyzda el medal ýatsa size hemme zady düşündirýär. Ine şuňky çykyşymyz Türkmenistanda Ramazan bayramy, bayram namazy nähil geçdi? Näme getirdi Türkmen halkyna? Gurbanyňly we Serdar ataly ogul ikisi näme etdiler şol ýanky Ramazan bayramy bolany? Ramazan bayramy bolany şular niýede gizlendiler, näme etdiler? Gelin şu barada gurrun edelim. Hormatly vatandaşlar, ine men Muhammed aga ruhsat berýän birinji bilen söz alaýyn. Kiçik ýanky Türkmenistandan alınan belgileri size okap bereyim. Türkmenistan'dan yaman köp adam biziň bilen habarlaşdy. Bir topar videolar uratdy ve haýyş edýärler. Durmak ýok Murad aga, Muhammed aga, durmak ýok. Siz wagtyny belleň, ýerini belleň, ganunat bizden dip ine şuraya görülüp eşitilmedik. Türkmenistanyň halky aktiv şuňlukda. Öz hakyny gorumany, öz azatlygyny gorumany, öz geljegini gorumany. Ine şuraya zat bolup geçip otyr Türkmenistanda. Gelin birek şu informasiýa sert geçelim. Ine Türkmenistanda geçirilen Ramazan bayram namazyna her wagt gelýän adamlardan 3-4 destek köp geldi. Men videolar görkezem häzir ýanky açyk informasiýa berip bir-birden videolar görkezem. Hatda Mar, Lewap, Daşoz, Balkan vilayetlerinin adamları Aşgabatda bizem Ramazan namazyna barjak diýip ýola çykdylar ýöne. Halkımızın ulu bölüğü Ramazan namazyna bardylar ve Mardan, Balkandan, Lewapdan, Daşowdan hem adamlar Aşgabatda geçmedin diýip ýanky ýol yapdylar. Hökümet ýol yapdy, polislaryň emhemen üstünden ýol yapdylar. Mardan ýanky ahala geç araçak gurbandydy postuny ine şol postun ýoluny yapdylar. Şo ýerden bize aktivistler habar berdiler. Surat video iýerin diýsem qiyni vermek ya polis emheme roli ve şo ýerdäki polis emhelerim Mardaky, Lewapdaky, Daşowdaky, Balkandaky, Ahallaky polis we emheme işgärleri, ofitserler hiç kim tutup etmedi. Hiç kim ýanky tutup akitmedi. Gaýtyp begenip şolar video düşürdiler hemme zatlary. Ine şo ýaly şolaryň begenip ine halk galýa biz halkyň tarapyna geçýär diýip aýtdylar. Dün eger hemme zat gurnoklu bolsa onunla mümkin biz yeňişimize ýeterdik ýöne. Biz Berdi Muhammed gelen bolsa ýok etýärdik. Ýok etýärdik. Ýuwaş-ýuwaşdan biz häzir Gelmedi. Başlaýar, bad alyp başlaýar we şunu tamamlamaly. 3-4 ay galman tamamlanacak bolýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, siziň hemmeňizden haýyş edýär. Biziň çykyş edýän videolarymyz bize hiç il hype gerekkä. Paylaşın. Biziň aýdýan sözlerimiň mesajyny ýetirin halka. Her bir adam dinlemeli, özü netije almaly. Halk öňe çyksa, aýgytly adam ýaly, aýgytly adammy etmeli. Şu aýgytly adam kinosunda ýaly, şu eşekli, arabaly, ýanky näme bolsa öňe çykmaly. Wagty geldi. Biz bütün dünýä Türkmenistan kimdigini görmeli. Ine şu ýaly MHM polis ofitserleri gün aýdýar. Biz halkyň tarapyna biz geçýär. Harby gullugyň işgärleri, ofitserleri aýdýar. Halka aýdyň muradaga biz goşulamyzok. Bekrewedak spetsnaziýa biz goşuljakka, biz halka garşy görüşjekkä. Biz halkyň öňüne jogapkärli, biz ikisam kezaba gulçuluk etjekkä. Bizem bizar bolduk. Kimi sorasaň bizar bolduk. Murada şart ýok edildi, tamamlandy. Özlerem näme diýerler? Halk galyp başlasa biz özümüz tutup
halkın eline verecek su dedin şolar. İksan kezabi. Näçe adamlar öldü. Näçe betbarçylyklar boldy. Şolun sebäpleri. Bu iki atalı oğullayıp yani aydiyalar. Hormatly vatandaşlar, yine şul Ramazan bayram namazından başla. Düğün, yani günüdin prezident ve onun milli lideri, yani Serdar'ın milli lideri, Kakati, Gurbanul Berdimuhamedovlar gizlenip, yani kabinet ministerinin içinde oturdular. Şolur şu yerde kabinet ministerindeki işleyen vice-premier, ministerler, şördeki yönökü işlerler, aparat prezidenti hemen şöyle gava hiç kime telefon etmeler içeri, telefoncan almalar, şöyle gava oturdular. Nemçip, şular bir iç daşından yankı meçhitlere öne çıkan adamlar can edip şuları ö tarafından çekip şular koşulup onun her ministerin öz yankı nimeleri guluklar var. Guluklar bilen koşulup yankı bize karşı işlemesin deyip hiç kim şu gılınıdan bıtnamadan özünden bıtnaman oturun şu yerde deyip bunları hatta AB'nin dastavkasını yatıp verdiler. Şunu bıtnamadı yani. Yine ünsverin yanaki basyan öz kollegalarını basıp gıygıryan icen bazını koyman kollegalarına korkup şolarım yanına saklap olur da koymat koyup şoru hatta çörüğünü getirdiler. AB'de. Onu Atagarriyev, Nazar Atagarriyev bilen yankı Hıdırov MHM'nin yol açtı ve polis bölümünün polis ministerinin yol açtı. Hıdırova yumuş verildi şuron bıtnamalar şordan deyip. Ünsverin şu yali gozgolon golonla adamlar nemedenle bular ministerler, vice-premier yanına saklar sebep şorun üstü bilen ben yankı ofiser polisleri öňe goýup ýa kerket bilýärse gatork ýaşadatlardan. Ine şu ýaly kabinet ministri de şurada gillenip oturdy. Ne Ramazan bayram namazyna bardylar, ne mesçide bardylar, gorkdular. Halkın galşyny ýa görüp videolar alıp ýa MHM'ler bular görkezýär, ondan beter gorkdular. Şu wagtda näme diýerler? Raşid Meredow'un üstünden Lavrov'a can edýärler. Öldüler bizi aldılar gelip koşun iverin yani spesnaz iverin deyip haş ettiler. Lavrov gün aytti. Biz özümüzün problemamızı çözüp bilemiz o. Biz uruş edip dur. Russiyanın içinde bar yerde betbakçılık biz onları regulovka et bilemiz o. Hiç yıl koşunam yok, zadam yok. Biz bundan beter masaraçılığa gir bilemiz o. Öz problemamızı özümüz çözün deyip yani şuraya mesaj verdi. Raşid Meredov ve yankı öz oğlunun milli lider Gurbanguly Serdar üçlü oturup maslahatlaşıp kabinet ministerinin yankı adamların ýygyna olar otyr da ýanına şeýle ýörüýte halkın içinde bir kıcık bir halkı ürkürer ýaly, halkı gorkudar ýaly ýörüýte gep gurun ýaratjak bolýarlar häzir. Ine ol gep gurun manysy biz Rossiýa can etdik, Rossiýa gelýär, goşuny spesnazlar gelýär. Eger de halk galaysa görüş olur atya deyip ünsverin. Halk öz isteği boyunca çıkanla, Ramazan bayramına çıkanla, Ramazan namazına çıkanla bular dönüklü verip halka. Ilayta da Raşid Meredov, FSB işgäri, ol Türkmenistan'ın Rossiya bolun yani garaşlygyny dol berja edýär Rossiya tarapyndan. Birdak bolsa Rossiya kontakty gurbanly ýerine gün Raşid Meredov girýär. Şul vatan dönüp Raşid Meredov can edip bizim halkımız sattı. Yöne Rossiya gollamadı. Inni bul şul kezzap Daşy işler ministerinin yol başyty Gurbanla yarınjak bolup iki tarafa yarınjak bolup bir tilki Türkmenler tilki öden. Men size gün aýdaýyn. Şeýle bir adamlar ürkürer ýaly bir tarih düzýär. Ine Rossiya bize kömek edýär, goşunlar gelýär. Halka da yaratmalı MHM polislere aydıp halk birden gozgolaysa atılar yani feritap bolsun gozgonman inanman onu inanman düýeje Murat Gurbanova inanman ine şular sizi yani uruşa salýar sizi bular öldürtjek bolýar zat dip şuraya ýaýradalyn da halky gorkudaly öňküse alyp şuraya gep ýaýradýar inanman. Rossiya jogap berdi. Biz gelemzok, bizim öz problemlerimizi yetik. Ondan daşary yankı meydançasında bizim hakkımız yok. Bir taraf döwlet öz hakkını 3 günde öz yani karşılığını goramaly. 3 günden soň gora bilmese
onu halkara gurumları yüz tutup biler. Ine şoň üçin 3 günler hiç kimin Türkmenistana girmeye hakkı yoktur. Şoň üçin men size aýdýan. Biz galanmazda derrew opozisiýa gelip wagtlaýyn hökümet döredip bir de ýam on üstüne hemme zatlary işläp düzdük. Şo ýerde yerli adamlar bilen wagtlaýyn hökümet döredip biz yglan etmeli. Demokratik opozisiýa geldi diýip yglan etsek şonu ve özümüz barıp şöyle dursak onu ne Rossiya goşunyny getirip spesnazyny ne halkara gurumlar ünsür gollar da bizi onun yani Birleşen Milletler'in özü gollar ve hiç kim getirtmer. Halkımızı atar ýaly. Halkımıza yankı dönüklük eder ýaly Raşid Meredov ýalyklary biz derrew gabawalar. Derrew tutars. Ine şu ýaly yankı kabinet ministriniň içinde zatlar bolup geçti. Ondaşyndan ýürüýtip polis, emhemeler ve kabinet ministrdaky işleyen adamlar bize maglumat berýär. Şul iki ataly ogul prezident köşküň aşagyna 40 metr çoňlukly bunkerler var. Oňam iki çyl halgaty var. Biri yankı gorunmak ministrine göre birlikten baş prokuratura tarafa çıkılgıları var. Şo yerden çıkıp kaçarlar sertap bolun deyip aýdýarlar. Polisler, emhime gulluklarının vekilleri gün aýdýar. Murada biz şulary syptyrjak biz şulary aljak da halkın eline verecek, halk özü sud etsin. Şun bar edin etdiligi üçin, bar konstitusiýany bozanlar üçin, bizim konstitusiýamyzy bozup diňe öz bähwidini işledenler üçin ve bar jinayetler üçin. Ine gysgaça aýtsam, ine şu ýaly Türkmenistana hadiseler bolup geçdi düğün günüň dowamında. Şoň üçin ataly ogul ne watan programmasyna çykdy, ne Ramazan bayram namazyna bardy. Inni şu ýaly ýene bir zat aýtjak bolýan, ýene bir zat bolup geçdi. Gurbanoğlu mollalar, ahunlaryň imamlaryň üstünden düşýär häzir. Şo gurhanyň içindäki hökümete degişli suralary ýyrtyp aýryň, halk okaýmasyn. Bize garşy şunu gurhany görkezip ulanaýmaň, meçitlerde ýyrtyp aýryň şol sahypalar diýip aýtdy. O näil sahypalar? Adalatlyk, ýa-ni paça, hökümet halka kömek etmeli, onu berja etmeli haklaryny. Şo barada ýa-ni näil şoňa degişirek maglumatlar bolsa, şolary ýa-ni ýyrtyp aýrýar. Ine bizim milli liderimiz şu ýaly hereketler edýär. Muhammed ağa söz sizden. Tamam. Men videoları görkezip aýtjak mısınız ya da aýdyp ondan men videoları görkezip. Men bir girişe daýly men bir vatandaşlarıma habar bereyim näme bolandy, hökümet näme çareleri gördü, şunemedi. Vatandaşlar dün Türkmenistanyň hemme ýerine Elaýtada, Aşgabatda biziň çağıran meçitlemede adamly ören köp geldi. Onun patwirjeniyeti Turatla da var. Siz görüp bilersiňiz videoken TikTok'ta hada Muradaga da görkezler. Ýöne Türkmenistanyň telewideniyeti şonu görkezmedi, korkup görkezmedi. Biziň dünkü 10-njy çysladaki watan habarlara seredin. Birje suratam, birje agyz sözüm halk hakyna iştat ýokdur. Birdan ören adamly köp geldi. Gelenler hemmesi esasen ýaş oglanlar, aýal gyzlar, çağalar bilen bilelikde geldi. 10 miňlerçe adam ähmetçiklere ýygnandy. Näme netijesinde boldy? Biz şu Ramazana giren bäri iýdi-giderli çykyş edip halky meçitlere, cuma namazyna, Eid-i Fitre gatnaşmagyny halkyň arasynda giňden ýaýratdy. Hemme ýerek ýaýrady. Halkam Türkiýeden giderli, zat ederli, hemmesem ýaş oglanlar, orta ýetden gelenler. Halk indi birda üýtgemegine garaşýar. Birda etjek bolýarlar. Ýöne ýurdun içinde bir ofitsialny razрешение alıp miting edip bolmadyğı üçin, metbuat azatlyk bolmadyğı üçin adamlar öz içinde özleri bilen gepleşýärler. Şol üçin birda etjek bolýarlar. Şu adam şoňa gawat geldi. Halk protest hökmünde meçitlere bardylar. Şol ýasny hemme köre de belli, şolaň şotak barany diňe bir manasy var. Ben häzirki ýagdaýdan narda diýdim. Indi hökümet näme etdi? Biziň hereketimiň öňüne geçjek boldy. Birinciden
täze düzgünler girecek oldu. Imamlar bilen gepleşdiler. Mescide geriyen adamları hem barlardan geçirip anamlı adamları yani hükümete karşı diğer adamları hükümete bize pasını diğer adamlara kartışka bereyli şon esasında mescitlere geldiler. Şu düzgünüm imamlı neçe yerde aittiler şu sonku bir hepten içinde. Şu ömünden korkup bir geçiren çarelerinin biri. Imamlar hemmesi bilen gepleştiler. Eğer fikir ettiğin için burada tuğacı adamlar getirmeyen atlarına verin deyip. Bunu Adatlık Radiye'de aitti, Türkmen News'e verdi, emme yerde bağ informasyon. İkinciden, mescitlerin teorilerini gözevçiliği giyin kovtuzluk kulluğu, polisiye işgarları, hemmesi kendi teorilerini aylaşıp böyle giyici onun şu tarafı düzüstü vardı. Üçüncüden, mescitlerin içinde video kameralar koyverdi. Daşınma içinde hemmesinde video kameralar koyverdi. Dördüncüden inni planlaştırıyorlar hadirki planları. Mescide girecek oradan metal tapıcı aparatları getirip koyacak oluyor. Hadir onun şu atlam nemedik böyle çaresini görüp oturuyor. Onun hem muallimleri, uçaklı polisiyaları hemmesini mecbur ettiler mektepte yığına geçirip okuçuları, muallimleri, ece kakaları çağırıp hiç yerde gurrun etmeyin, nerdaçılık belli etmeyin, hiç daha da katlaşmayın. Eğer birden geplarsanız nerdaçılık belli de biz sizin karşınızda cinayet iş kaldıracak deyip köp mekteplerde şu çareleri geçirdiler. Şunun hem ondan sonra bizim ön bir aktivistimiz vardı, ne deyip muallim adı bilen onu mecbur ettiler. Öyüne varıp kahiş edip, gayrat et. Ahleke Muhammed Murat çağırış etti. Ay yaşlara aydın şola yalan sözlüye, anamdan şolara berdi günümüz kovi. Bizim yurdumuz bulaştıracak oluyor. Şolan gefinde kulak aslan deyip bir iki söz ona da ayıttırdılar. Yani ne alace değil de ne emeteceklerini bilen adam. Hükümet giyici günü aladası şundan ne? Şu çağrını ettirecek geldik. Bunun bulunak vatandaşlar. Seyredin. Şu anda bir yurt esasen siyasi ütküş geçirecek oradan halka ayağa kaldırır. Halka ayağa kaldıracak oradan bir normal devletlerde miting geçirip oluyor, razreşeni alıp protest geçirip oluyor, profsayuzla var, dürlü partiyeler var, metbuat azatlığı var, abiyavidet yerli, her topor öz ağdalarını can edip falan tağatta falan yerik bar diyerli protest geçiriyor. Normal mi? Konstitusiyon boyunca edilmeli şu. Yani bu haramda da hem taraftan bizim kanun esasında verilen mümkünçülüğünü bizden alıyor. Şunun için İslamlık bir hareket edecekti oradan halkı Mehmetmel bir yana yığınamalı. Ya çağırış edip getirmeli. Biz eğer üstadan çağırış edip falan yerik falan dağıttı bar dedik. Gerru hem yerini blokat et yerli. Adamla gelip bilenak, gelenine nira varacağını bilenak. Şunun için o bırak mümkün değil. O zaman biz ne ettik? Fikir ettik ha, mescitlere adamlar çağırıyla. Mescide parmağına bir peskelçilik verip bilmeye. Eğer peskelçilik vereceğim olsa, özü hem medadı boluyor. Yani özüne köp diyan yetiyor. Bütün Müslüman devletler şuna karşılık görketçeğini görüp otuyla. Sen eğer mescitte namaz okumanın önüne geçecek olan mescitler, ne için uğrayan, ne için onu televizyonda görkediyen mescid açtık deyip. Şunun için ol mümkün ne? Şunun için adamla mescide barıp biliyor. İnni, mescidin içine adamla yığınanta. Şu da onun meşmun adam yığınanta. Şu da dine, halk bir hadise, bir zat bolsa, adamın bir gep çıkardı, o vatandaşla. Bizim vatandaşlarımız Türkiye'de közenip diyor. Öz yurduna gelip bilen. Men ecem şotada közenip diyor. Men kakam közenip diyor. Men oğlum elli, onunla mazarı anırdı, bir anda barıp bilemem. Pasport problemi olur. Türkiye'de adar verip diyor. Orsiyette ehlike mınyana. Biz özüne gidecek orada gidip bilem de okumanı uğrattık adamları onu oku regularını pul uğradık bilem de okucu deyip uğradan studentlerimiz gününü geçirecek olup cinayete baş koşmalı oluyorlar. Şu tadı ölüye, avarıyor düşüp vuruluya, yenciliye biz şolardan doğru haber alıp bilem de biz ne emekmiyoruz? Yurdun içinde. Yurdun içinde oradaki muğallamdan aylıklarını veremez. O nemede neftada şolku materyallik ne için devlet işgärlerinin aylığından tutuyor. Ha bir de zahmet çekiyor, işleyek, planlaştırıyor bir aylığını da alır.
şo bilen çörecigalar, nimalar, onan berenem. Binäli. Nimelere, yaşlılara, pensiyonerlere, şu April ayının aylığını veren aklı. Bundan hem gün mü olur? Hani sen hükümet yol başçısı bolsan, neftten, gazdan gelen pulla hani 32 yıllar nereye gitti? Hani bir atçöt verin. Ey prezident, hadi sen aylığın neçe? Sen aylığın neçe? Aytan aylığın görket sen yaşayışın ne eline? Sen yegenle ne ettirip yolla? Triyet satıp böyle, arak satıp böyle falan. Hem de puculuk etken şöyle de gelip bir de azar veriyor. Senin polisiyeleriniz bir de gün verene. Bir işleyecek kolya. Men özüm maşintayla olacak. Değil mi? Şu zatlar bir gelip aytti şu tadaki adamdan hemmesi bile. Polisiye işgärlerim. Ken benkilo. Dice unni pakirli. Eyle kovyarlı, beyle kovyarlı. Ne maşgalası var, ne aylığını doğru veriyorlar. Cevabını koymanam yol başçılar, köy yerli, mecbur et yerli çağı. Onun günmelerin polisiye. Polisiyelerden arda. Ola da halkın hareketini gördü hem de yığınan şu botu. Şu tadı şu gurrumlu, parakatçılıklı ödü. Eline yarağamalana. Ayna dedi ona. Hiç de doğrula şu tadı. Biz gidecek geçtadan. Şunu cevap verince biz gidecek diye. Hükümet ne emez? Bütün dünyanın önüne gelip yarak olan vursun. Ortaya bütün armiyasını yadırma yarak olan getirasın. Ne emezsin duran halkı? Şu tadı oturan çağalara ne emezsin? Hiç de dedik bilmiyor. Şol için devlet eğer biz mescitlerin töwerine borsak hiç de dedik. Şol için biz şunu bilip kalkıp mescitlere çağırdık. Mescitlerin içinde biz bir şu zatla oturaraq idimmi. Biz halkın içinde şu gurrun yayrattık. Hemme yer eşitli, inni bariyallı adamla öz arasında gurrun mescidine baraylı, mescide vardık. Näme edip bolur? Näme için barmalı? Näme gurrun aytmalı? Biz hemmesini taýýarlar. Daşında ahranı duran polisiyeler var. Ola da o bir de bak boldu aylım. Bizim birine günni ece kakamız koyman tüyü geldi. Öz komşumuzun yiyecek çöreğini doğrulap almalı. Bir kanunçuluk etmeli. Erti türmeye içeyim bilye. Menem şu halk burada etse şolun hemmeden koşuluşu. Ayçık kolyanım eğer halk bir yana yığınanı bildi. Biz hemme çeyreni görüyor. Şu tadı oturup palata vurup oturup da ta şulo kanunu yerine getiriyen, cevap veriyen şeyler aytın, öz eden işlerini açık versin. Şuna için gidecek. Çağalamız getiriyen şey gidecek. Türkiye'deki zatları gelip gidip bilen kanun çıkarıp gidecek. Bolluk otur değil. Berdi Muhammed hiç de cevap verdi. Biz şuna şart veriyoruz. Eğer amamla gelip şu halka koşul barışın karşısına gidecek oldu. Biz köp imamın karşısında Niyazov'un edişiyana das yolumuz var. Kıyılar zorlap durur, haca gitmek için pul alırları, dürlü gep kurumlarını biz şu adeçeli yığınadık. Biz onları gerek yerini, özlerini verir, başarısa da halkın karşısında burada eder. Biz yani onun gerekli yerini vaktinde ama önüne de koyuyor şeydir. Bizim aktivistlerimizde var görkez, eğer etmedi şu tarzda bütün dünya çıkarıyor. Şunun için bizim mekanizmlarımız var. Hem hükümet yol başçılan, polisiyalar kendilerinin iyi veren videoları var bize. Hükümet yol başçılarının näme etkenleri. Biz hem de verir. Biz şunları taklak otik näme için gerek yerine sen şunu etmesen şeydir. Şol için bizde hem mümkünçilik var vatandaşlar mescitlerin yanına yığınanmağa şu tarzda protest geçirme. Yöne bir aydar haçınne. Yöne şu atlam etmelde barmalıylar. Dine barmalı. Bollu. Muhammed ağa sağ olun köp berin düşündürüşüňize menin bir iki söz goşşak bolýan hormatly vatandaşlar iyi da yol yok. Boldy. Men size öňüme aýtyp gelýän beýle ýatsagam, eýle ýatsagam, MHM bolsaňam, vice-premier bolsaňam, minister bolsaňam, doktor bolsaňam, immigrant ýank bolsaňam, Türkmenistan taşlap giden adam bolsaňam, Türkmenistan daşynda migrant bolup işläp ýören bolsaňam, Türkmenistanyň içinde küsünüp ya bay yaşa biznes edýän bolsaňam, biziň çıkalgamyz ýok. Ataly ogul gitmeli. Türkmenistanyň böwüt salyp duran iki sany ataly ogul, ýanky Gurban Uly we Serdar Berdimuhamedowlar gitmeli. Başga lazımyz ýok. Şoň üçin atlanyň bolunny ýatybillik 33 ýyl. Indi biz ahirki ýanky aýrytly ädimiz etmeli. Gelin videolara seyredeliň. Türkmenistanyň gelen videolara
Käbiler TikTok'tan alınan videolar var. Gelin şurada seyredelim. Nähili Türkmenistan'da Ramazan bayramına nähili adamlar çıktı. Ramazan bayram namazına nähili adamlar geldi. Gelin şurada seyredelim. Pardon, bu Afganistan'dan videosu bize geldi. Bullal ine innik video. Allahu azze ve celle hemmemiz amel eylesin. Oradalarımızı kabul eylesin. Yurdumuz abad, ilimiz asuda, parahat yurdumuzun parahatlığı devam daim olsun. Halkımız, vatanımız için, yurdumuz için gizaha günüz Armaniyadıma zahmet çeken milli liderimiz Hazar Qadamızın kahraman hormatlı prezidentimiz Hazar Qadamız ferdarımızın ve devlet erkanlarımızın cemiyinin her birinin canları sağ başları dik olsun. Yurdumuz, vatanımız için alıp barayan işlerini Allah Teala ravaşlığı yar eylesin. Ayretin minnettarlık bildiresin eleyene bütün oradan başından sonuna daşarda yol gödevçülük kulluğu var, şer'i işler ministerinin işyerleri var, hukukçuluk işyerleri, o tertip düzgünü sağlaşmaklığa kömek beriyerler, olurman canlar sağ başları dik olsun. Ötön geçenlerin Allahu azze ve celle mağfiret eylesin, diyirlerini hidayet eylesin, maksat muratlarını hasıl eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Bırakmaz. Muhammed ağa, ine şu moğollu kabinet ministerliği kurulayan da attır haydi meçhitte. Hacı arkada ve hacı arkadalı hacı serdar. Hani hacılar? Hani meçhitteki yani hacı Murat, Murat, şu mara dinin istat bilmeyerliği ve de birinciden olan hiç kayda hacı de. Ne için hacı de? Hacı olacak olsam sen kurbanlıkta 10 günlep hacın hemme etmeldadı var. Şoları yerine getirmeli. Kalan vakti ol umre değil ya. Ona hacı değil mi? Umre'dir ya. Bula hacı de. Bu akmaklığın eğer şu yalan söz bir direkt yallarçı kegebeşlikle. Bunların karşısında bizde hemmesinde bağ ola. Bunları yeke görk eder. Yöne eğer vaktinde. Kalkçıda ayağı kallı önüne koyar ahleke. Ştada görk eder. Ştada hemme yerde yayradar diye. Hani göreli çok imladım. Yo men şu yankma Önüm KGB'nin uğradan. Haydi KGB'nin uğradan. Ama utunman meçhitte Allah'dan dileyenler hacı arkada hiç vakt yankı kurbanlık tutmayan Ramazan tutmayan Ramazan bayrama gelmeyen hacı mene oraya hacıyın tanamok. Şol adamı alkış var ne diye hacıyın yani arkadalı hacıyın oğlu hacı serdar olum şoraya kezzap. Bunu barıp titulalka yani pulunu mu ne hemen bilemok titulalka ya da ömrünü Ramazan tut görmedik. Neçe urup, arak içip, piv içip, gezip görenler eğer sizin neçiydiniz de hacı bolyan bolsa, onunla biz sizler hem çalışmalı olýar. Gynansak da. Şoň üçin inni bir kelläňiz aýlan ýallaklığın o derejesine barmalar. Hormatly dindarlar. Sizin ýygyňyzda ýanky dindarlar dur beýtmeliler. Olur ýa bütün dünýä maskara bolmalyar. Gelin indiki video seyredelim. Hormatly vatandaşlar. Musulman olmadık koro. Zekat verip koyanlar. Zekat malum arif Müslümanların akadalı zeyati Müslüman olmadık koro verilmez. Emma olarak sadaka verilmez. Müslüman olmadık ariflere sadaka verilmeyendir, sadaka düşendir. Yani zekattır fitreder Müslümanlara verilmez. Müslüman ariflere verilmez. Yine pardon. İndiki video seyredelim. Hurmatly vatandaşlar ine her Kuvayt geçti. Kim musulman bolmaly, kim musulman der. Ine men taňa ýakyndan çak bolýan ýalňyza biz gördük videoda bir topar adam geldi. İçi dolu, daşı dolu adamlardan hemmeti Ramazan bayramına geldi. Berekeler taňa ýakyndan indiki video seyredelim. Hurmatly vatandaşlar. سبيل الدموع سبيل
أنا يا صاحي كي تستريح. Murada, bence İran'ın en ulu ulamalarının birinin çıkışını görkedeyim. Ha, bir soru şunu ondan şoň geçer ýa. Bolya. Ya bolmasa häzir ýa-ki Aylarım yaşlısı, güllerim bayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Nemirin üstünde cennetin tayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Bar yersin, kadamın sağ. على جبين سعادتي ine gurnayan çäresinden adamlar köp gelýär. Ýa-ki Merke şo Ramazan bayram namazynyň Ne hormatly dinleýişler, bugün bayram namazyna geldi. Ne şu çepek çalýan ýaşul başlar. Ine imamyň kömekçisi gördü meni video düşürüp oturanyny. Göründü hemen. الجماعة باليمن وذن باي والغريب والخاصة والفقر والقانون والزاخير والكم والفنبول إن sonunda şu dünyadan bir cemaat gidecektir mi yardan çıkarmalı bir cemaat. ملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Yine şu etraflarda nihayeli Ramazan bayram namazı geçiyor. Şunu gözü. Yine iyi devam edelim. قلم أنت فكما أبرت أنها بنيت المجد أدواد شدا. Hatta köçülürdü adamlar, yani mescide zaman köçülürdü de adamlar bağ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Şu adamları şula yığılan hiç yana gitmeyen orta hiç kim istedi bilmiyor. Şula ne emediyse de şop olmalı oluyor. Elbette. يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين. O sizin yaşlar diyen ne? Yaman köp yaş olanlar çıkıptır. Şular da kanser gidecek deyip aydiyalar, yaş olanlar. Katoğu düşünüyor. Ya gelecek şolun ki. Men bir yaşları yürünecek olayan yine 18 hatta 12 yaştan başla yine 12 yaştan 35-40 yaşa çelli olanlar. Biz Türkmenistan'ın azatlığı çıkarırız Muhammed Ağa Kimiz. Yani hem aktivistlerin kömekleri. Bütün halk bilen hem aktivistler bilen. Halk bilen, aktivistler bilen. Hemmeler bilen biz hareket ederiz. Biz çıkarırız. Türkmenistan azat bu. Son siz Türkmenistan'a akıtmeli olun. Siz yaşlar, siz yani hükümette işlep Türkmenistan siz akıtmeli. Ondan sizden son sizin çağlarınız yine şeyle etap gitmeli. Ol bir yere gelip bir adamı öldürüp kurbanlı yalvar kezzap gelip erteki gün yine de oğlunu koyup yani halka bu tarafta iki oğlum akılsız bir soğuk Türkmenistan dolanacak olup Türkmenistan'a böyle salıp Türkmenistan'ın geleceğini yok edip onun azat yolunu yok edip özüş yolunu yok edip beklep durur yolu. Yine böyle olmalılar. Kim gelse şov gelsin. Yönü yani 5 yıl bollu mu rolü başka bir yerine verdin. Yaşar gelsin. Yaşar akıtmeli Türkmenistan'ın ömrü. Ya bütün dünyada yaşar hareket ediyor. Yaşar gidiş böyle. Şunun için bizim borcumuz yine yaşlara yol vermek. Şunun için yaşlar gelecek sizinki Türkmenistan sizinki. Siz gelecek nesil. Siz her kıyımlamalı şu Türkmenistan azatlığı boyunca. Biz esası ömrümüzde yaşak tuturduk. Gelin videolar. Murada ben bir Kanada'ydan işledim. Gözde vatandaşlar. Gördüm şu adamlar görüyor mu? 10 milyonlarca adam bir yana yığınanıyor. Hiçbir devlette şula yığınanıp biz gidecek diye şula ayrı bilen yok. Şulan karşısında hiç vakt bu iş ulanıp olana. Ola terörist de. Ola eline yarağı yok. Ola şu yurdun grajdarları. Şola şu tadı oturan yerine biz İslam'ı yerine yetkençe hükümet yol başçıları üstaden gidecek diye şoları ayırmaklık hiç iyili mekanizmi yok. O zaman eğer şurada gitmeyen şu tadı otursalar bütün dünya cemiyetçiliğine ünpömüş olur. Şunu yanak yardaydı hiçbir devletin koşuluşup bilmiyor. Türkiye devleti birinci ılgak geliye verdi Muhammed Aydar. Verdim şulara da at diyemem. Ben şolan isleğini kanaatlandır der. Bolli. Ortaya koşuluş yok orada hiç kim koşuluşturmaz. Tabi abi ortaya da eğer şu tak koşuluşsa bütün Türkmenler bile bütün ömür düşman olacağını biliyor. Şunun için ortaya da bu işi gelmeyelim. Bilim şu tadaki yığınanan kaltam ne biz ortaya dönen hiç yıl düşmanlığımız yok. Biz hiç devletle bile düşmanlığımız yok. Biz öyle yurdumuzda dine
oğurluk etken adamları işten ayıracak oluyor. Kanunu hormat koymayan adamları işten ayıracak oluyor. Bir düzgünçülüğe yor veren adamları işten ayıracak oluyor. Bunun bizim talabımız şol. Biz açıklık, anıklık itleyek. Neftin, gazın pulu nire gitti? Gelin açıyordunu verin. Bunu şunları sen şu tadı nemedekten sonra hiç kim bizim içeri işimize koşulmaya hem de devletim şu parakatçılıklı çözülmek için geliyor. O zaman en edecek zatları ayağım dira otursa da Berdi Muhammed bir de azat ayla geçip gel onun Ortaya'dan İran'ın her devletten pristavitili otursun biz azat ayla geçiriyor. Şu karamdadan isteyelim mi ya istemeyelim? Kim saylağı katnaşıyor, ola gel katnaştın. Ağda saylağı olan yurdun ıkbalını çözüyor. Şol için şu yığınağa barmaklık hem kişiye vacip. Eğer yurdun nimetecek olur. Bir burada. Ben Berdi Muhammed'e aytacak oluyor. Karamdağ'da Berdi Muhammed. Ön 30 yıllar siz boş meydançada yeki özünüz oynadınız. Yeki özünüz eden dadınız ettiniz. Halkı kösediniz. Sizin 32 yıllar hareketinizin neticesinde bizim 32 yıllar yurdumuzun çiğ mal baylıklarını hemmesini siz dargattınız. Son neticesinde bizim yurdumuzun iktisadiyetini dargattınız. Bizim 1 milyondan uğra halkımızı daşarı yurtlarda kösediniz. Çağaları ecelerinden ayırdınız. Maşgalaları bozdunuz. Çercevden kerler, lallar kuraması azatlık radiyetinde vardır. Türkmenistan'dan, devletinden gerek yok deyip neçe arda yüz tuttuğu da şolara koğuş vermediği için daşarı yurtlu kuramalara yüz tuttuya, kahiş etkiye bize koğuş verin deyip. Siz şun yana karamdağdaçılık ettiniz. İnni oyunculuk köfelli. Biz 3 yıllar hem şerti tayinladık. Siz daşar yurtta histat etmeyen gereksiz pravazaşitnikle önkü opozisiya partiyalan kömeğiyle siz hiç oyunsuz karşılıksız siz yurdun içinde ne edecek olsanız ettiniz. Yöne inni biz dörettik schemanı. İnni bir yolunu gördük. Hem adam tayinladık. Halk inni sizin önünüzde duruyor. Siz inni edenetliliğinize cevap vermeli. İnni biz sizi yeke oynattırmıyor. Eğer siz halkın önüne ayak direp duracak olsanız siz ölürsünüz. Sizin cahiniz cehennemdir. Siz halkı tike tike eder. O Bayram Ali'nin içinde o Sancar Selçuklu devrinde bir adam dönüklüğü için her bir yol var. Şu her kim geçenler şu tağda bir daş, o tağıklaya bir daşı. Bir dönük adamın, yurduna hıyanet eden adamın mazarına şehittirip şu adeçeliğine daş okmak geçer. Şol için sizden hem şon yanak girgenerler. Şol için siz eğer halkın etkilerine kanaatlı üns velakadarına gitseniz halk bir topardağı gözünü yumar. Dine şonu gözünü tutun. Men dine şona açacak oluyor. Hükümet yolbaşçılar, beylikler, men müessese bilen, hemmesi halk bilen. Halk ayağa kaldı, halka koşuşuyorlar. Şol için şuna hiç samnibat edip oturmak. Yöne biz bir yerden başlamanın uğrunu tapmalıyorduk. İnni uğrunu taptık mescitler. Mescitlere yığınan şey, şu tadına özümüz aydart, hem de kurumaçılıklı biz alıp varıyor. Halk şu tadan gitmeye, ta azat sayılı geçecek. Ta siz gelip halkın önüne cevap verecek. Sağ olun Muhammed ağa. Gelin videonun yankı indik videoları seyredelim. Hormatly vatandaşlar. Est-ce que tu acceptes que je fracasse ton ordi contre... Sessiz kutlayın bayramı. Çünkü bazı evlerin namazdan dönen babası, bazı evlerin kahvaltı hazırlayan annesi olmayacak. Usulca kutlayın. Öksüzleri, yetimleri ağlatmayın. Yavrusunu kaybetmiş anaların, babaların yarasına tuz basmadan, canını acıtmadan, yüzüne,
sesine, gülüşüne ve nefesine hasret kalanlar var. Usulca kutlayın. Men şu videoları näme görkezden adamın müçbörünü görüyor aldı. Näçe adam bardy, nähe bardylar? Bardylar, barmadylar? Hemme zatlar görüyor ýaly. Ne şu yani durly videolar görkezdi. Aylarım yaşlısı, güllerim bayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Zeminim üstüne cennetim tayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Var yersin, kadamın sana, rahmetim gafsına yetirdim yana. Doğdum odundan daşettim sinam, gidip oldum bizden hoş arada. Aylarım yaşlısı, güllerim bayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Zeminin üstüne cennetin tayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Var yersin, kadamın sana, rahmetim gafsına yetirdin yana. Dozakın odundan daşettin sinap, gider bollum bizden hoş aradayı, gider bollum bizden. Ene hormatly vatandaşlar, men size görkezdim. Türkmenistan'a nähili adamlar üýüşdi, yani meçitlere Ramazan bayramına yine Türkmenistan'ın halkı öňe çykdy. Hormatly vatandaşlar, gelin indi seyredelim. Özüne hacı diyen arkada hacı ve onun arkadagly hacı, arkada serdar hacı näme etdiler şol iküün? Şolar ýa-ni goşuldylarmy? Şoya Ramazan bayrama, Ramazan tutdularmy? Ramazan aýyna näme etdiler? Ramazan bayram günü näme etdiler? Ramazan namaz bayramına bardylarmy? Gelin şoňa seyredelim. Yine onu bilmek için kıymetine değer. Yine misal için 9'una seyredelim. Pardon. Yine 9'una seyredelim. Näme etdiler şol iki saniye? Kurbanlyk bilen Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Gruziýanyň parlamentiniň ýol başlygy kanagatdan bölenbeýlen şahiri premier ministrine adetli sular ber Gurban Türkmenistan'ın üstünlükleri ben durmuşa esenlen zerurda belirlenir. Ne taýýarlamak boýunça işleri göňüjek prezident bilen. Wagt binalar, şoltana ýaşaýyş şaýlar. Çagy adamzat mirasynyň aýrylmaz bölegi hatap. O ýurdumyň harby hukuk goraýjylary, ferkerdeler, çar soýunçy harby gullukçylar, harby talipler gemde harby mekdebiň okuwçylary atdylar. Türkmenistanyň Gorulmak ministrliginiň merkez ferkerdeler öýünde geçirilenir. Ünsürdünmi? Şo günü 9'una şol ertesi 10 aprellik boljak Ramazan bayramyna gorkup bul Gorulmak ministrde bir topar adamlar gutlaýar. Yani gutlap zwany berýär da diýär. Yani MHM polis ferkerdeler arkamda durur ýaly. Ýöne gurbanyň görünen o. Serdar bir sanduq şirketde yani kabinet ministrde oturun yerine yine görünen o. Yine seyredelim 10 yanvarda pardon 10 aprelde näme bolup geçdi? Yine 10 aprelde Andar tarapyndan mukoydes orada aýynyň 30 günläp agydyp beklenmeginiň tam ünsürün. Yine de Türkmenistan'ı diktatör dolandırıyor. Yani Vatan Programı'nın diktatörü. Hiç tat bolup geçen yok. Hiç şeyde reportaj yok. Sebebi yani Gurbanlyň Serdar Berdimuhammedow kabinet ministrinin içinde o tarz diýilýär, zaложник ýaly otyrlar da ýanyna kabinet ministrinin vekillerini ve şöyle işleyen adamlar, aparat prezidentinin vekillerini şöyle hiç kime can ettirmeyen, hiç tada goşturman saklaýar. Öýler hem zaложник, halkyň zaложnigi ve ýanynaky wedipeli adamlar zaложник hökmünde saklaýar. Näme çip halkdan okýar. Hani
halk millidiri. Hani Hacı Mekke Medine bak gelip şöyle ayetler okap. Hani o triyeki giyeceğini oluşturan Hacı. Hani giyeceğini pivört gören Serdar Hacı. Hani gelin Feride'nin bağım şolar yok mu? Bayram namazı okurlar. Halkamyzyň ruhy gymmatlyklaryna sarpa goýmak, müňilliklaryň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan baý hemde özbaşly medeniýetini hasa kämilleşdirmek. Şoňa görä de hormatly prezidentimiz garaşda da kemişleri bir tarap turup. Ýene şu öňde duran molla ýanky ýaş arzulara, şeýle-de pek niýetlere beslenýär. Şoňa görä kampus ýaşullar Jemid üçin ihlasly dehme çeken, döredýän we gurýan merdany halkymyzyň bagtyar durmuşyna gaýtaranmajak ügüşgün çaýjakdygyna erkinýär. Pekin paýhas ummany maglyk duýgusyny, döredjilik gajuk medeniýetimiň aýrymyzy böyle bolan mukaddes islam diňi aýyrtyp ulsar goýup, halkyň taat ibadetini bir kençe derja etmekler üçin ähli mümkinçiler döredýän Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan gahrman. Ýene de şu hemme zatları Türkmenistan halkyna edýän. Hiç tat eden ok Türkmenistan halkyna öz arkadaş şäherini urýar. Ine muhtam ýanky kabinet ministrdaky Elçapyan o yallaklar ýaly ine bulun bir yallak topara geçdi. Türkmenistan'ın amamı Hudaýa alacak bolýar. Awa. O bu Türkmenistan boldy. Näme şu Türkmenistan'da bir ýaşap bilýär. Bu ýer Türkmenistan bize gerek gel. Sizin ýaşagyňyz gelýärmi şu ýer Türkmenistan'da? Kezzapçylyk bilen yallaklyk bar ýerde. Hatda meçitde. Näme gerek şu zatlar? Näme şonu aýtmasaň sen çykyp atýarlarmy? Elbetde ýok. Ramazan aýy. Ramazan ýanky bayram namazyny Allah'ny ýatlamaly. Berdi Muhammedowyň halky eden zady ýok, onu ýatlap öwüp durur ýaly. Onu sura aýdyp ýanky hemme adamlardan gelen adamlardan ýanky aýat galdyranyň ýanky el galdyranyň şuň üçin diýer ýaly. Hiç asnaman ýok, hiç sebäp ýok. Man hormat eýlýärsin, hormat has arkadam kende. Bedel ýol mana Hajar kada diýmeliň. Allah'ny alýar. Atip dowam etdirip, milli däwlet sorlarymyzy täzen dikeltmekde, östürmekde. Ýaşlar watan töjüň sanperin ruhyny terbiýet etmekde. Sallallahu aleyhi we sellem. Doga dileýlerini. Amsal teýgörlük En o şäherine Seyit Jemaletdin temizlenýän hemde köňüllere nur dolýan urada aýyna beýik bir barın kelamy bolan mukaddes Kur'an-ı Kerim'e uýulyp dini adatdan berja edilmegi. Wagt mukaddes Kerim Kur'ana uýulyp diýebolin şo ýerde Kur'an uýnat diýerler. Şu mukaddes Kerim Kur'any ýatlap Kur'an uýnat diýerler. Kur'anyň bir hapazat kezzap onu hiç ýatlaman. Şu Allah'ın döreden Kur'anyň ýanyna oraya sözler aýtmaly. Sen hakyky mufti bolsaň, ýa hakyky imam bolsaň. Şoňa degişli men İran'dakini görkezeyim. Hani? Seyredin? Ahaleke. Şu adam, şu ahun Abdülhamid Mevlevi, İran'ın ul yokor dereceli ahun. Mescidine varıp hükümet yoksa hemme adar varın beriye. Hükümete yüklenip şey diye. Siz eğer mazlumluğun hakkını zalimlerden alıp vermeseniz siz bir kanun niye? Siz dine kavat gelen yeriniz yok diye. Sizin borcunuz şol etmeli. Halk eğer siz taylamasa, halkın meselesini çözmeseniz siz bir kanun otuyunuz diye. Aha kıygırı var ihtiyaç. Men güýjüm äş halkyň güýjü diýer. Şol üçin şu halk näme diýse men şonu size aýtýar. Çağasyny tutdular, şoň vurdular, özüne azar berdiler. Ýöne du, näme üçin? Halk ýanyna. Halk bolýar. Ozan bağlar. Hudaýa da imany bar. Hudaýam görüp otur. Şol üçin bilýär men güýjüm Hudaýdan. Hudaý bilýär hemden. A bizim muallimimiz Hudaýa alacak bolýar. Sebäbi Hudaýa imanlary ýok. İmanı bar adam näme akliyetine aklı berdi Muhammed bir halkın malını, neftini, gazını satıp halkını aç közep bir daşarıyor. Bilen atmış onu. Gözü görmü. Bilen atmış onu. Polisiyalı adamlar vurup elinden pullarını alıp oturuyor. Gören akmadı. Banlisedekiler gören akmadı. Yankı kör
nemelen ýagdaýyny gören akmy, ýaşyly aýlyklaryny alyp bilen gören akmy şonu. Şol için ola bir iman, etiqady ýok adam, dinsiz adam, bir wejdan adam. Şol için olan bir soňuna yeter. Halk çotak näçe barsa mescitlere. Ozan mescide imam boljaklar halkın saglasiýetini almaly bolar. Halkın islegini kanatlandyrmaly bolar. Şol için mescide barmaklyk bir dinem arasalaşdyrmalydyr. Din ýolbaşçylaram halk bilen bolmagyna getirýärdi. Öň oýunçy ýokdy, öň şunu talep etýän ýokdy. Şol için ýokardan ola özleri belli. Men şol için aýtdym, boş meydançada eline pistolet kıygyryp ýördi, etjek işini edip ýördi. Netdirtmer. Ne mescitlerde etdirder, ne ýurdun içinde etdirder. Dogry, Muhammed abi. Gelin ýygyna serdeliň ine 10 miýerine, ýagny şuň näme bolkeş Türkmenistan'a ünsörün? Türkmenistan'ın prezidentini gol çeken resminameler bilen Aşgabat işler ministri. Yine olur şoktu. Raşit Meredov o yerde bu yerde kurmanlığı yoktu. Başkanımızın devlet dinlemekte iyileştirip başında atının 3 dilim geçirildiğinin hükümet Türk diyen kanalın taşaklarını hayraşını koyma sonundan problemet yerler. Eğer ünsörün hormatly vatandaşlar bu ünsörün günne çıkış edip öýleriniň ýüzlerini Vatan habar programmasyna görkezip halkyň ýüregine düşen adamlar günne näçindir Ramazan bayram günü ondan öň bir gün ondan soň bir gün şu ýitdi ýok şular çıkış eden ok görünen ok hiç dat eden ok şu bizim diýişimiz ýaly kabinet ministrde hemmesini gap zaложникty taplap öýlerem halkyň zaложнигинен bolup zaложник bolup ýa-ni nemede oturýarlar kabinet ministrde. Öýle bilen oklar şu iki tane ataly ogul. Halkdan garaşmadylar şu ýaly aktivistler halkyň ýa-ni şu ýaly hereketlerine garaşmadylar. Şonuň üçin biz durmaly her hepdede cuma günü biz mescitlere ýygnanmaly. Polis, MHM, harby gulluk, prokuratura işgärlerini aýdýan. Birinjiden sağ bolsun aýtjak. Şul geçirilen çärede hiç kimi arrest etmediler, hiç kim kellesini artmadylar. Bir topar polisler, bir topar MHM gulluklaryň adamlary, prokurorlar aýdýarlar, bilen bidar bolup, gaýtyp video düşürüp, ýa-ni videolar paýlaşýarlar. Şol ýaly halkyň tarapyna geçdiler. Inni halkyň eline hemme. Şu gün Gurbanlygyny biz durýarmy? Ya ertir durýarmy? Suud edip biz azatlyga çykyp azat istendik şähere baryp gel, istendik döwlete baryp gel. Türkmenistanyň içinde istendik biznesini aç, istendik kreditini al. Konvertasiýa giýjek günü azat durmuş. Beýleki Ýewropa, Amerika ösen döwletleriň durmuş ýaly. Bir azat durmuş. Haçan başlajagyna diňe halkyň ýa-ni eline we halkyň hereketi bilen bagly. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, biz herekete girdik halk bolup, inni durmak yok. Her hepde cuma günü ýygnanyň mescitlere cuma namazyna. Şo ýerde halk bolup, ýa-ni suralar, ayatlar bilmeden barmaly şo ýerde. Öwrenmeli, üýşmeli cuma günü. Görkezin bizim köpdügmedi. Hem mescitler arsalar, gatol diýen Muhammed ağa, mescitlere çezaýyny temmedi. Biz ahlak taýdan gaçdyk, ruh taýdan gaçdyk. Indi biz ruhlarymyzy, hakyky türkmen ruhlarymyzy galdyrmaly. Mescitleriň içinde, daşynda da, hökümetiň içinde de, halkyň içinde de hem ýerde. Biz şonu etmesek, biz izgoý halk, ýa-ni iň zulüm halk bolarys. Bir zulümçilik ýolunda halky dolandyrsa, şol halky zulüme getirip, halkdan zulüm ýasýar. Şoňa barmaly. Çağlarymyzam, özümizem, geleceğimizem şoňa barmasyn. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hereket dowam edýär. Her cuma günü cuma namazyna baryp özüňiziň bardygyňyzy görkezin. Biz size aýdar, ýygnanyş başlaryna aýdar. Şu günden başlap mescitlerden çykmaly, durmaly, talap şeýle şo wagtda hökümet işgärlerini galdyrýar, şo wagtda polisler galdyrýar, hemmesini galdyrýar. Bir gerekde bilen baryp meseleni çözer. Ine umumy skema şuraya plan bizim planlaşdyrýan planymyz beýle. Detallaryny ýuwaş-ýuwaş size aýdar durursa, size ýetirir.
Muhammed ağa, ine sözü sizden, ine egerde cemlesek, ine şuryalı biz halkımızı Ramazan bayram namazına çağırdık. Biz çağırmasam halk baryadı yönü, biz bir näçe maksatları şonu bağlaştırıp himmetini çağırdık. Elbette bir topar aktivistler dürlü velayetlerden bardılar Aşgabat'a. Şöyle video, surat çekip bize iyi verdiler. Şöyle bize can edip videoda urködüler. Ine marada Ferdin adamlar köp bardılar. Yine şunun içinde kim emheme, kim polis, yani grajdanlaşık biz bilemdi o. Gönlün biz çıkış et bilemdi o deyip ayttılar. Muhammed ağa, söz sizden. Benden mi bolya? Böyle vatandaşlar yan buradan aytışanak burada var. Biz mescitlere çağırdık. Enne belli bir derecede öğleri geldi. Odan bizim aktivistlerimiz anırda hemmiz camda oldum. Hareket ettiler. Bizim videolarımızı yayrattılar. Teredim. Bizim videolarımızın bersinden 5.000 adam görüyor. 5.000 adam görse 5.000 adamın 10 adamı hiç olmanı şu gurrun yayratıyor. Aytıyor. Eyyem 50.000 adam. 50.000 adam şu gepi, şu aytiyan ideyam oturup oylansa şu bolyan mı bolmayan mı? Şunun etçek bolyan bolmayan. Şu fikir etmenin özü adamları inisiyativan bolacak mı bolmayacak mı harekete getiriyor. Ondan başkalarına aydıp başlayan. Ondan hakikatten görse innem gördüler. Adamla bardı. 15.000 20.000 adam bir yana yığılandı. Hiçbir partiye dünyanın yüzünde revolüsiye ederler. Şunu yanak adam yığınat bilen aklı. Şunu ediven bilen aklı. Yöne bir arkayın yığınat. Arkayın hiç kurumsuz. Mescide var diye bardılar. İnne şu atlı peydası ne? Adamın kellesinde pişirmeli. Biz şunu adamla oylanışıp başlaya. Doğusuna dengduşuna ait ya. Her kim kıyınçılığını dile getirip başlaya. Şu etçek kolyanlar çından doğru mu? Şu yurt şunu haramda adalı ihtiyanı şu doğru mu? Ne doğru mu? Üstüne fikir et yani. Ne açıp köp fikir etti? Şunun neyle ayrımalığına gelip yetyenler. O zaman en amatlı olan bizim aytyanımız borda eyyem geliyor şuna da katnaşıyor. Şimdi hükümetin içindeki işgarlığına, hükümetin bizim hareketimin önüne geçecek olan çare görüyor. Birinci akmakla görüyen çaresi ne mi? Polisiyalara, kendilerine azar veriyor, barın mescitleri korar. Moğollara da azar verir. Ona da peydası yok. Yani onu da fikir edip başlıyor. Ne için hükümet bile aydıp başladı? Zor mescitlerin yani. Burada bolcuk oluyor. Значит, hükümet korkuyor. Polisiye de hükümet işgalleri hemmet biliyor. Hükümet korkuyor yani. Eğer kanunu işlev oturan olsa, düzgün yerine getirip oturan olsa, oğurluk etmeyen olsa ne mi de korkmak gerek halkın yanından yani. Halka barayım aydamalı. O ben arasında o siz söyleyen, siz için etkiyen ne mi dediğiniz edeyim yağmalı. Bu ne mi mesela bir şey diyor. Buna korkuyor. O zaman hükümet işgalleri biliyor. Korkuyor. Значит, burada bolcuk oluyor. Hem kellerini oylanışıp, ol ayağına itiyor, doğusuna itiyor, iş yerlerine birini oylanışıp başlıyor. O zaman birden halk duradı biz ne etmeli, fikir edip başlayalım. Bizim efirlerimiz de itiyor. Her bizim polisiye şu an bizim efirimiz varsa ola oylanıyor. Şunun itiyor doğru mu ya ne doğru mu? Halk köteniyor mu kötenmiyor mu? Bir düzgünçülük hükümette var mı? Yok. Berdi Muhammed'de şunun oturuşu kanuni mi kanuni değil mi? Yurt tağlayan mı tağlamaya mı? Şeyle bol mu ya bol mu lan vapşı devlet diyelim. Oğlanış baş. Ne çok oğlanışsa o haramdadalardan öğler daşlaşıp başlıyor. O zaman şolun öğler moment gördüğü kalp ayağı kalasa men ne etmeli? Eyyem öğ pozisyonu belli edip başlıyor. Biz ne şunu? Halkın içinde adamın kellesini pişirip başlasak şunu. Şonca da biz parakatçılıklı hükümeti ütködük biliyor. Yani bize koşulayan hükümet işgalinin tanı köpeliyor. Şunun için biz şunun üstünde hem de vatandaşlarımızı etken karşımız şu gururumları yayradım. Şu videoları yayradım. Senin oturun borcunuz. Hiç kıyınçılığı yok. Şunu gördün mü? Eyyem 10 adayım, 20 adamı uğrat. Bolli. Eğer gönlüne de yarayan bunu. Eğer yok, verdim kumu kovduysa hiç adam etmem. Oturuyorum. Olurdan bir de iştat gerekiyor. Yöne vatanını ütközecek olsa,
vatanını söyleyen oldu. İndemeyle közencekke oldu. Studentli daşarı yurtta közenmeyen okuyacak oldular. Yurduna arkayın gidip gelip gelecek oldu. Yurduna arkayın viziyat kasıp işlep, dastoyun ağlıp işleyecek oldu. Onu yayradım. Daşarı yurttakili innime kul olup görmeyin. Bu vatanıma çağlam var. Onu yayradım. Onu şu soğabi işte. Öz çağan için et ya. Özün için et ya. Öz geldiğin için et. Şol için şu videoları yayradım. Biz şu neyse çalıp yayradı verse. Şonca bir halkın kellesini neyme etmelidir pişirer. Yenilem hükümetten karandağdalardan dinar. Neyse köp yayrattak hükümetin içindeki adamlar. Bir tarafa bize koşulmağa özlerini tayin olup otururlar. Daşarı yurt devletle de şu videoları köp yayratsak onu da görüyorsun. Hemmet görür. Pasorların işleri şu videoları görmek. Halk şunu neyse köp görse, şunu köp layık koyularını görse, erteki günü yurdun içinde bir daha çık bolasa, pasorlu devlete davet edip başını dat diyemem. Şu halkın isteği şudur. Kanunu yol bilen isteye. Kanunu yol bilen yurdu geçecek oluyor. Bula terörist değil. Bula bomba koyacak olana. Bula senin etmelidadını soracak oluyor. Adat taylığı geçir. Edeni işine cevap ver. Düzgünçülüğü, kanunu yerine getir. Bolli, daşarı yurtta öz vatandaşlarına çık. Bolli şunu talep et ya. Şundan başka onu ne sen şunu etmeli. Sen bütün dünyada men Türkmen devletinin pristavitiliği, adat taylığı geçirdim. Adam oğullardaki kol çektin mi? Onu yerine getir. Sen yerine getirmeli. Günün şunun. Halk ola yığınan ne? Ola oti, onu yerine getir. Öne hiç kimsesin çıkaranak hem de kişiradi diyedim. Apozisiyede sesini çıkaranak. Ola değişti eden hakkı. Yöne bun ahleke. Ahleke oti illo ştada. Ştada oti şoları okatan. Bilin geçecek oluyor bu vatandaş. Şol için şu videonu giyinden yayradım. Giyinden yayradım. Layık koyun. Adam oturup fikir edin. Dine fikir edin. Benim aytyanımda doğru mu ya ne doğru mu? Ne için çalt etti. Çaltım şu karangadalardan diyeyim. Ben odan buradaga yeni bir şol muallim bazı bizim aktivistimiz şu hakkında Ayratin neme gurgun edelim Muhammed'a onu barında olacak. Bol. Hurmatly vatandaşlar, ine şu yerde bir vatandaşımız bu soru verdi. Men şunu görkezeyim. Muradaga şol wagt protest bolmadygynyň sebäbini aýtsaňyz. Hurmatly vatandaşlar, biz Muhammed ağa bilen bir netije gelip ya bir zat ködülecek bolsak, müňedek ölçäp, müňedek ýa-ni analiz edip çözüp alýar. Biz ýöne barın edin, eýle beýle o zatlary işlenin. Birden ädimden ýuwaş-ýuwaşdan ýöne gysga wagtda biz adamlary çykararys. Egerde biz hawa üýşüňde gidin diýen bolsak, bir topar ýarganizowany, ýagny gurumaçylykly däl hereketler boldy. Bir gedekde bular ýa-ni gurbanlygy ýatyrardy we halk ýene bir näçe yani çenem bilmerdiler. Hawa. Şoň üçin şu zatlar gurumaçylyk gitmeli. Biz başladyk inni sypdyrmaýar. Ahirki nokodumuz gurbanlyk bayramy. Eger berdi Muhammed gelen mi olsaydı şu da? Onu bir zatlar ederdik. Onu ederdiler. Merf yok, on yanına barınça doğru düşünün. Hemme zat beýle bir ansat değil. Onun bunkeri var. Bunkerin içine giriyor. Bunkerin içinde tanklar var. Bir topar zatlar var. Hemme zatı biz ölçäp, iýdäp, bilip, ýuwaş-ýuwaşdan öňüne alıp halk köselmedi ýaly, halk gyrylmady ýaly. Halk biýüne ölmedi ýaly. Bir topar bet başyny öňüne alıp biz Fransuzlar şeyle diye fines chirurgikal yani chirurgiki iyinçe yollan biz halkı eltmeli. Şuraya biz fikir ediyoruz. Biz başta değildik. Biz kuş toynuyoruz. Biz Gurbanly Berdimuhammedow ýaly arak içip neşe çekip keyip çekerim. No. Biz de güç al. Biz kuş toynuyoruz. Kuş toynap gideceğiz Berdimuhammedowlar. Bir soğutlary. Şoň üçin halk müjünün yança biz kuş toynamalı. Halk müjünün mi? Tank ýal bar bak etmeli. Ýeňişi. Ine şu ýaly. Biz bundan beterem düşünüp biljek häzir wagt ýok. Hormatly vatandaşlar, sabırly bolun, ýöne hereketde bolun. Biz öz ýeňişimize ynanmaly. Ýeňiş bizim el ýeterlik uýunlukda dur häzir ýeňişimiz. Şonu almaly. Ine ýa-ni halkdan umydyny açan adamlar ýüzlenýär. 3 ýyl mundan uzak.
Yanınızda mı? Biz protest başladık Türkmenistan'da. DVT Halk Hareketi Türkmenistan'da birinci ofisialna protest edip yankı adamlar çıkardı. O yerde bir yerde adamlar çıktı. Boy verilen yankı Berlin'in nokotları barmakta baranla korktu daşından görüp bize canı diye. Hiç kim yok ha durmayın. Bunu baryalar yani hiç kim birinci olup orta çıkan. Yanımızda oldu. Indi her ki şondan soň biz 3 ýyllap işledik. Halkymyzyň üstünden, halkymyzyň jemgyýet ýasap, bilimler berip, polisin, emheman, Ferhat Gullum, Harby Gullum, çynowniklaryň üstüne işläp, düşündürüşler geçirip, gürleşip, ýa-ni şuna geldik, häzir kune hemmeler garşy Gurbanyň intizary. O wagtlar 3 ýyl mundan ozal, muny golýan köpdi, kezapçylyk edi. Häzir hemmeler düşdi. Hemmeler halk öňe çyksa, halkyň ýerine arkada aýal çykjagyna taýar. Indi faýda ber. Mümkin 10 minutdan bolar, mümkin ýa-ni 3 günden bolar, bize bagly. Görýän nähili ütgedi, halkyň aňy ütgedi. Halkyň aňyna revolýusiýa geçdi. Şoň üçin Gurbanyň emheme bilen ýygnaklar geçip, Gurbanyň nähili ýa-ni halkyň pikirini çalyşýar. Näme diýär bul? Ýa-ni dip soralar bize garşy görüşýär. Muhammed ağa garşy. Biz halka bilimler berýär. Biz halka hakykat aýdýar. Biz halka ýa kanunlary, halkar kanunlary, beýlik döwletlerinde nähili halkar kanunlary işlenýär. Türkmenistanda işlenýär dip şu zatlar düşünýärse halkyň gözi açylýar. Hiç ýerde şu zatlar aýdylanok. Türkmen Watan programmatyna diňe Gurban uly Hajar Kadar, arkadagy hacı, Hajar Kadar alawaly terdar, ýene bir topar guluň eşitmejek zatlaryny bütün dünýä maskar bolýar. Onanyň. Şoň üçin wagty geldi. Muhammed ağa dogry aýtdy. Türkmenistanyň içindekilerini haýyş. Videolar paýlaşyň. Videolar ýaňyp öz araňyzda her türlü usullar bilen paýlaşyň. Her cuma namazyna goňşularyňyz bilen bilegidin. Ýeközüňiz gitmeň. Ýanyňyzdan 1, 2, 5, 10 adam alyp köçe gidin. Görkezin. İçine namaz okuyanlar näme bir 30-40 minutdur da daşynda durun namaz okap bilmeýänler. Şolara garşyp şolara gollawçylyk berin. Senin bardyňyz, sen şolara gol ýanyňyzda. Üçüň mescidiň daşyna. Mescidiň daşyna seni elinden tutup alyp gitjek ýokdur. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ýadymyzdan çykarmalydar, her cuma güni cuma namazyna barmaly. Halk bol. İşleýän bolsaň, polis bolsaň, emheme bolsaň hemme zatlaryny taşlap barmaly. Halka öz wepalyny görkezmeli. Halky bolmaly. Onda biz bir halk, bir bütöw halk, onda biz hakyky halk. Bolmasa halkymyzdan öz identifikasiýasyny ýitirip gidýär. Görýäňiz mescitlerde mollaň ýa müftiň aýan zatlar. Allah'ın sözlerini, Kur'an'ın sözlerini aýdan ol. Öz kirlisinden fantaziyasyny ulanıp arkadagy şöhret ýaşaýar. Maskaraçylyk. Bunu da başka yurtlarda dinçiler işte üstümüzden vururlar. Öňüm gülüp ýörler. Indi bes etmeli. Murat, Çerjewde Kronika Türkmenistan'da var. İki tane Moğollu urşya biri bilen. Odan bir onu vurýar, balnisa düşýär. Odan ay polisiýa alyp gitýär gara bilen dawaly näme. Bir biznese gurupdurlar imamlygy. Indi imam mescitlerde olu bir ölenne jaýlamaly, jinada çykmaly, şol üçin pul alýardy da. Bular şol üçin bir-birine dawa edip ber. Buna Hudaý bilen işi ýok. Buna kim pul alacak üstünde. Şol üçin şol ýanyp moğollardan dinmek üçin adamda barsa o da hakyky halkyň içinden çykan imamlarym taýla bilerdi. Doğru diýär Muhammed ağa. Hormatly watandaşlar, ine bizim gowy pursatymyz elimizden gitdi. Ýok. Bizim pursatymyzdan pursat elimizden giden näler? Ine men kakymyň gowy aýdan sözleri bar. Hiç wagt ýadymdan çykarjakka. Oğlum, durmuş ýol bir ýoldur. Ýanynda alma meyvesi, şepdali meyvesi geçenine ýanyndan geçdi. Ýa bak durkan. İýde urup çekilip aljak bolma diýe. Öňde bardyr. Hükman alma meyveden çıkar, alma da çıkar, şepdalan çıkar, başka da atlarım çıkar. Diýmek mümkinçilikler çıkar. Mümkinçilik her wagtdan bar. Inanyň, her wagt bar.
Bir geçti. Döredör. Bir geçti biz yankı izimize öwrülmeli. Biz öňe ýürmeli. Yol ýöreninki. Dursak hiç tatmamak. Yine durduk. Hükmede ınanıp, yol başına ınanıp durduk. Bular näme yol başına? Bular bir-birini öldürüp gelip kezaplığı devam eden yol başına. Biz saylamadı onu. Biz şolun Türkmenistan'a yaşamıdan menen doğrumaydı. Zaman menen o. Şoň üçin biz öz bir Türkmenistan'ı görmeli. Yalnızca videoda gördüňizmi? Gol oğlancıklar, yaş oğlanlar Türkmenistan'ın gelecek nesilimiz. Şolar zayılmaka doğru. Biz Türkmenistan'ı ilmide almalı. Halk bolup onu dolandırmalı. Halk bolup dolandırmalı. Prezident hem halk bolmalı. Biz saylamalı. Kimi saylasak şo bolmalı. Biz parlament saylamalı. Kimi saylasak şo bolmalı. Biz velayet hekimi saylamalı. Ol Marayın hekimi Gurbangulyň tarapyndan bellenmeli. Mar halk saylamalı. Lewap hekimi Lewap halk saylamalı. Şonu ol Lewap halkyna hyzmat eder. Daşow halky Daşow hekimi öz saylamaly. Şonu Daşow'un hekimi ýa halka hyzmat eder. Balkanam şeýle, ahalym şeýle. Indi men marlara bir zat diýjek bolýan. Öňden bäri men eşitip gelýän kabinet ministriniň içinde Gurbanguly ofitsial aýdýar. Marlar getirmeli hükümet yol başlığına. Kabinet ministri hiç yere. Näçip bular derrew basyp alýar hükümetdi. Gorkýar marlardan. Şoň üçin sizden vekil ýokdur kabinet ministrinde. Sizin vekillerinizden gorkýar marlary getirmeýär. Marlar gatyty. Söwda öktü. Yani dünya garaşy gaty giň we öktü we çuň. Bizim halkymyň içinde söwda uğruna söwda diýmek hemme zatlar hasaplap öňe seredip hereket etmekde topor bolup ýa halk bolup marlar öňdedir. Sizi şeýle Gurbanguly kempi diýär. Näçip siz ýol başy bolmaly? Men ýadymda men kakam bilen kabinet ministri baranda kakamyň dosty Ata Çarıç wady. Niyazowyň ornmasary. Şöyle baranda şoňa men gürleşende şol marlardan men şoňa ýa-ni söwýüm ýa-ni döredi. Şol ýaly wezipeli, şol ýaly arasda adalatly döwlet alyp gidýär. Men gowunum şoňa. Men gönaýdym. Şu çakatçyl şoň ýüz geçpi, şoň sesi gulumda janlanýar. Şol ýaly döwlet üçin aýdan sözleri gaty adalatly ýa-ni ýüregime girdi. Aýdan sözleri, aýdan zatlary, halk üçin edýän işleri gaty ýüregime degdi. Çyny bilen gürlýär, çyny bilen aýdýar. Şu wagty Türkmen maşymyz, atamyz, ýaşadyn Gurbanguly, ýaşadyn arkada, ýaşadyn planda diýilýän söz ýokdy. Ine ýol başylar. Şuraya ýol başy bolmasa, şunky çykyşymyz biziň başgaça boldy. Biz çykyp diňe öwer durardyk. Biz Türkmenistan üçin bütün dünýä jemgyýetinde ýa-ni diňe ýaradar durardyk. Ine seredim. Oraya da gahalmady. İki tane kezzap, ondan öň başga bir kezzap Türkmen maşatly, Klişkaly. Türkmenistan'ın hükümetini, Türkmenistan'ın cemiyetini, Türkmenistan'ın halkını ahlak daydan kaçırıp, Türkmenistan'ın geleceğini yok edip, katastrofa eltip, şu durmuşa bizi getirdi. Bu aklına sığacak zatlar. Şunça bağlılıklı Türkmenistan'ın 45% in işlevilyen, işlevilyen halkı daşına gidip işlep günlü oraya. Bu bir maskaraçılık. Şu zatlar yok olmalı. Türkmen dövüşünü açıp gelmeli Türkmenistan'ın içinde. Türkmenistan'ın istenlik grajdanı, istenlik hakkını talep edip, istenlik hakkını doğru ýagdaýda berjay edilip durmaly. Ine onu Türkmenistan, onu döwlet diýilýär. Şu zatlar bolmasa, döwletem ýok. Döwletiň içinde halk üçin gurulan döwlet, eger halk üçin işlemese, döwlet ýok. Bizim döwletimiz, ýagny hökümetimiz diňe Gurbanguly serdar üçin işleýär. Hatda mollalarymyz ondan döwlet boldy. O döwlet Türkmeninki däl. O döwlet iksan kezzapky. Şoň daşyna üýşen kezzapky. Men bir şul ýa-ni geçirilen Ramazan bayram namazy we Ramazan bayramy bir daha da gözüm açdy. Şoň kunny hatda prokurorlaryň taýar. Şoň halkyň tarapyna geçecek. MHM'nin 60%, polisiň 80%'den gowraklary,
Harwurluň 100% golay adamlary halkyň tarapyna geçecek. Hatta Bekir ve de spesial alamaydı. Biz halkı ellemez. Gurbanylyk kezan üçin janymyzdan mahrum etmez. Biz halk üçin durursam, yani tank gelýän bolsa biz birinji bökos diýip aýýalar. Şu derece näil geldik? Giýje uny çykyş edip, giýje uny halkymyzy inandyryp, giýje uny halkymyza ýanky ýol görkezip, ine şu geldik. Şu men bir koşaýyn gepiňizden ýankyny bana. Ruhsat berjekmi? Aydın. Gönde vatandaşlar şu kenbe neme diýeni bir da bağlı bizim hareketimize. Ola hükümet taraftan bir kanun boyunca etmeli zatları var. Şol için eğer biz aýratyn o taada bir taada hareket ettik, ola da hemije bizim karşımıza ederler. Şol için haramdadalar hemme hareket etýärler, biz yaragalayly elmide granitçadan bir düdüğün geçip pırda edeyli, bomba yardayli, bir kanun hareketleri baş koşaylı ondan bizi şol hükümetin içinde işleyen adamlar bilen biz tutturla, kursulla azar verdik. Göğüne biz metçide varıp, münglep adamla şu tadı oturdu, hiç tat yok, ne plakat var, hiç tat. Yine biz hükümet kanunçuluğu yerine getirdik. Özbekistan devleti yanak, şu haramdadalı eğer şu an öz çağalarından halat edecek oldu. Şu iyice oturup da kol çekmeli kanunu Özbekistan'ın devleti yanak daşarı yurttaki imigrantları hem pul bilen etmeli, den derecede şert öğretmeli, yurduna kayıtmanı etmeli, şolak çıkar nemeti yanak, hem düzgün şunun kol çekti, hem meğerek yayratmalı, hakikatte de amala aşık. Biz eğer vatandaşlar, eğer biz halk bolup, parakatçılıklı bir yerde oturup, münglep adamla otursa, hükümetin içindeki işleyen, hoptuluk, üpçün etken kuramalan hiç kaydı halkının karşısına gitmeye. Ona hatta daşarı yurtlu pasorslu aladı, ruhsatın vermeye benim karşıma hareket etme. Şol için hem mübarek hem kırdı. Yeke bay kırdı adamlar. Yöne adamda bir meydana yığınanandan sonra, onlar kırıbilmedi. Ola ortaya GKÇP olanlar Beyli Dom'un önüne Yeltsin, Hazbullatov, Rutskoy'dan balonlar bar yok yığınanan 5 adam. Nemele ödüm perevarat bolan. Tankladı yöne halkın karşısında bir okam atmadı. Şol için var hem hükümet yolbaşçıları biliyor. Eğer halk parakatçılıkla bir yana yığınanıp, bir yerde yığınanıp, bir işleri beyan etmeli, hükümetten talep etmeli, hükümet cevapkar işgarlar gelip de cevap verme. Eğer cevap vermede gidecek, olur zorluğun ayrı vermeye, atvan vermeye, vurup yenci vermeye. Aşkabatın içinde de hem pasorsu bağlı bağ. Bir de hem şunu giyindin dünya yayradı otuyor. Daşarı yurtta aktivistle bağ. Gönü Türkmenistan'ın ekip olayan daha şu sekund, şu momentinde bir daşarı yurda geçirip biliyor. Şunun için biz şu hatta hem şartları dörettik. Halkın hareketini kollamak için, halkı korumak için, polisiyeler, şoğla demirlerdi, polisiyeler özleriyle işleşiyor, kanunu yol götüyor, biz şoları korap bilir yani. Şolara zat dimer yani. Birinin burnundan kan kayıtmar yani. Şunun için biz hem medadi teşebbüsünü analiz ediyor, cikmecik analiz ediyor, yollarını götüyor, önünden adamların psikikasını tayinlaya. İyi bollu. Şol için adamların etmeli daha şu videolarımız giyinden yayratmalı, mescitlere cuma namazına var. Kattor aydan yine marlar boyunca ben yine bir gerek aytacak koyan. Göktepe kalasının urşunda yalı. Marlar üyüşüp aşağı taraf yürüyecek olurlar. Şu yerde yani men aytdım yürütü post var. Şu posta sakladılar şoları. Şuraya marlar aktif. Marı vilayetinde Türkmenistan'ın 60-70% büdjeti doluyor. Marı vilayetinden. Qadı gidiyor. Halkı neyin yaşıyor? Neyse marlar daşlarda yani Türkmenistan'ın daşına gün olmuş yani. Ne yapıp onun bay toprağından qadı satılıyor. O gelen pulları da kurbanı hiç kimden soraman. Ne atşot veriyor, ne büdjet planına sokuyor.
Bari 5 milyar doları öz arkadaş şehirine tuğuya. Ine şonun için bizim pasobelerimiz pes, kandidatasiya yok. Yani hiç da pul yeten yok. İnvalidler kovuş için, öz kovuşlarının için yani bütün dünya kurumları yüzleniyor. Sebebi hükümetten derek yok. Hükümet reaksiya veren o kişilik. Halkın yani hemme sorularına reaksiya veren o. Yalnızca ben yan yakında ben görközüm 36 tane mektep muallimleri haş ettim bana çıkış etmerim diye. Ben size çıkış etmerim. Düşündürdüm. Şunu yal kıyın. Şul iki kelleli prezident yani Atalıoğlu Berdimuhamedovlar bizim devletimizi zalojnik aldılar. Biz şonun deyinmalı. Inanın sen Amerika'da 350 milyon dolar utayla tarayada vatanında problemi olsa adam olyan olsan sen namusçan olyan olsan baktı olmasın. Sen doğun anlaşılan yani doğdukta yerleşiyor senin milyonlap yani bir topar karlar alıp gezip Amerika'da kazinodan. Olmaz böyle. Birinci bilen her vakt her adam Türkmen olsa, Türkmenistan'a doğulun olsa devletine fikir etmeli. Devlet demek ne mi? Devlet demek hükümet değil. Devlet demek biz. Halkın yani toprağını fikir etmeli. Hazır bizim toprağımızı, bizim yerlerimizi basıp aldı Atalıoğlu. Biz oradan deyinmeli şu durumda. Şunun için biz yeni bir gedek çağırıyaz. Cuma namazına gayrat edip barın. Kimde kim namaz okap bilmeyen olsa, yöne şul hareketler go'layan olsa, mescidin kapısına varıp daşına oturun. Doğurma garaşyan, oğluma garaşyan, kakama garaşyan, dostum otel içinde her çıktı birlik gidecek deyip oturun. Polis, MHM, harbi, prokurorları yüzlenyen halkımızı ellemen. Olur kanun bozanı. Halkımız hareketleri başlıyor. Siz halkın gözünün oğudunu alınız, inni halkın gözünün oğudunu özünüz yakın. Görközün hareketlerine azar vermeyin. Halk bir güçlensün. Halkın içinde edermenler, kahramanlar dürüsün. Bolmasa halkın identifikasyası yok. Kevak katrak gitse de koyuverin bolya açık bir maral okanda koyuverin. Basıp elini dağınırıp vurup akıdıp 10 olup bir adamı vurup bir avrayçılığınızı görközmeyin. Bizim halkımız içinde kimde kim tanqitrak bolup biler, kimde kim kahramanrak bolup biler, kimde kim goşokrak bolup biler, kimde kim söz ustadı bolup biler, kimde kim aydımçı bolup biler. Dürlü adamlar halk emele getiriyor ve dürlü tarafların üsün halkı emele getiriyor. Halka değmeyen, halk mukaddessa, Türkmenistan devleti için halk mukaddessa. Prezidenta den, işledin şonu. Şol kezzabi öz kasamaydan sözlerinden tutun da işledin. Halka hizmet etmeli. Men her gedek çıkışlarında görkezýärdim Gurbanlyň Serdaryň kasamaydan sözlerini. Näme bir şan oklu? Näme halka degýär? Halkyň näme günäsi bar? Halk saýlamady şu iksan kezzabi. Siz olara gulluk edýäňiz. Utunuňyz oklu, giýji ýataňyzda Allahyň çağıryp ýatýaňyz. Allah'ın önünde siz zulüm, egerde zulüm gollayan bolsaňyz, egerde bizim gow arasy asuda döwletimizde zulüm ýatajak bolsaňyz, onu zulmü gollap siz halky zulüm etdiňiz. Şonu düşünün. Şoň üçin polis, MHM, prokuror, harby gullukları halky gollan şul ýa-ni onu halky gollan adamlara men egilip taňar ýakatyn ýa. Köp taňar ýakatyn. Umydymyzam şol sizden. Siz halky gollarsyňyz diýip biz halky öňe sürýäs. Biz halky öňe herekete geçirýäs. Siz halka garşy gitmersiňiz diýip. Siz halka garşy gitseňiz ölümçülük bar. Biz onu istemdik. Biz dine kanun yolla elinize yara almaly, arasy yolla agzybirlik bilen utmaly halky her wagt aýan. Siz eşit gören näsiňiz? Elinize yara onu alyň, urun, döwün diýip biz aýan näler? Yönü halkın isteklerine biz hormat koyuyoruz. Şunun için sizem halkın isteklerine, halkın haklarına hormat koyuyoruz. Biz hak bolacak bolsak, birinci bilen MHM, polis, prokuror, harby gulluk halkın
ýa-ni haklaryna hormat goýmaly. Gurbanyň bilen serdardan talap etmeliler. Olar hiç wagt hormat goýmaz. Biz şul ofitserlerden haýyş etmeliler, şolary biz aýtmaly. Şolar birinji bilen halkyň haklaryna hormat goýmaly. Siz aýlanmaly. Halk däl. Siz halka oturup garaşýaňyz, halk dursa arkasyna durjak. Birinji bilen siz halka hormat goýun. Haklaryny ellemäň. Şoň haky barmy şöyle durmak, aýyrmak, ya gitmek, ya da yürümek, ya da çıkmak, ya da aýtmak ellemäň hak var. Konstitusiýada berkilen hak var. Şonu goran. Gurbanyň bak, ýa-ni mollany eşden gülkin tutýar, maskaraçylyk bolup. Onu terjime edip arap diline terjime edip goýsaň näder? Bütün arap döwletleri galýar, bilýärmi? Türk döwleti galar. Şonu eşdäýdi. Maskaraçylyk. Aýdym Muhammed ağa. Neme İran'da revolüsiyon olanla vayenliler hem neme vayenlicaz abiyamiydi. Halk ne etti? Gül alıp şu yaraklarının turbosunu nemesine şu nemesinin içine dalıyordular. Şuya vayenlilere gül veriyordular. Moskva'da GKÇP olanı benim şu tanıdım. Tankistlere gül verdim. Gül edip veriyordular hep adamlar. Şol için bizim vatandaşlarımızdan size gül verirler. Şol için size gül yüzlülerin, sizi hormat bilen size seyreder. Şol için halk tarafı geçiyor. Yine men ýene bir gerek bizim halkymyza ýüzlenjek bolýan umytdan gaçan adamlar. Men size bir hakyky taryhy düşündireyim. Men durmuşumda bolan taryh. Muny men ýa-ni jöhitlerden öwrendim. Eger jöhit maşgala seyretsem, şonu çağırjyk bolsa, şu gowşak bolsa, gowşak dogulanan bolsa, sağlık gowşak bolsa, kellesini diýip alap sen iň akylly dünýäde adam. Sen ykbalyň gaty wajyp adamza düşünip moýanky gollap galdyryp mundan Einstein ýasaýarlar. Benim türkmenimiz näme diýär? Sağdynak bir nimerak bolsa kellesini urup, "O goşulma, eýtme, beýtme" diýip şol adamyň geljekde öz ýa-ni häsiýetlerini aştyramlykda bu ýumur ýaz. Bir. İkinci, eger biz halkymyza "Ay bu halkdan derek ýok, murada üns berme" zat diýsek, şeýle de mukkalar. Men sada dille aýdyn. Erteden akşama bir sagdym geroy adama üýşüp 10 wagt sen çmo diýsen, onanyň 2 aýdan soň çmo bolýar. Biz gollu bermeli. Biz motivasiýa bermeli. Näme bizim halkymyz öz taryhyna bir gowşak ýa-ni ampliduda girende biz onu depkilemeli. Ýok. Halk näme? Halk biz. Sen, men, näme biz bir-birine sögmeli? Ýok, biz gollamaly. Minimum gürlemeliler. Minimum erwesat diýmeliler. Minimum biz ýa-ni edbilsek kömek etmeli. Biz şonu edemiz. Onuň geň görýär. Näme türkmenden gaçýar? Näme bizim halkymyz olaýal gowşak? Näme bizim halkymyz gowşak däl. Bir Türkmenistan prezidenti, onun milli lideri ve daşnaky kezzaplar gowşak. Şonuň ne de wyjdany var, ne ahlak taýdan şonuň derejeleri var, ne de şonuň namusy var. Halkda günah ýok. Şolar şu halk şu günah alýar. Şoň üçin halk agyr günne motivasiýa bermeli, gollu bermeli. Pul, dil, kömek, fizik kömek, näme kömek gerek bolsa, biz birimize ýakynlaşmaly, elektron ýaly çekişmeli. Onda biz ýeňmeli. Biz ýeňmek üçin bize bütün halk gerek. 3% halk gerek. 3% dogumly. Gahrman oğullarım var, gyýlarym var, aýal maşgalarymyz var. Gahrman oğullar var bayrmanlar. Şoň üçin bizim ýeňişimiz realny. Bizim aýtjak zatymyz gatyr ýaly. Inanyň. Bu bir fantaziýa däl. Gurban guly şul häzir mass mediýaň ösmegi bilen, durmuşyň ösmegi bilen, 20-nji asyryň ösmegi bilen, 18-nji asyryň tehnikasy bilen Türkmenistan dolandyrylma ine bu fantaziýa. Bu mümkin näme? Düşünün şoňa. Silkeleniň ine bolly. Herkede girin. Biz ýörmeli oňa. Muhammed ağa, aýtjak zatymyz barmy? Men sizden köpüräk aýdýan Yok, doğru, hemen doğru, onun üstüne gurrum yok. Dene aýtýana, öň oyuncu ýokdy. Ýeki öýdi, eline pistolet alıp, etçek işini edip ýördi. Ne ettirtdiler? Vatandaşda kömek edip. Sizem ýekide.
Bütün dünya siz bilen, kanun biz bilen, vecdanlı adamla biz bilen, hükümetin hemme işgärlerini arda bir tokum sırazı yok diye mescitlere var. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutarýar. Ýene bir gezek men sag bolsun aýdan Ramazan bayramyna baran şo ýerde aýatlary okap, bütün musulmanlara aýatlaryny başlap, öz adalatly asuda dilgleri eden vatandaşlarymyza ve bütün Türkmen halkyna içinde daşyna mecbur ýagdaýda giden, taşlak giden, mecbur ýagdaýda öz pasportyny goýan adamlara hemmetine sag bolsun aýdan ve bir arzum var. Hemmemiz Türkmenistana üýüşüp, diktator aýyp, bir 3 gün bayram edip, hemme betbaççylygy ýadymyzdan çykarar ýaly. Ol arzularym daşda diňe bize bagly. Biz finish ýoluna, biz eýýäm el ýeterlikli ýeňiş ýanymyzda. Diňe bize bagly. Bir ýadym bagly. Indiki gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun, hormatly vatandaşlar. Hoş sag bolun.